Türkmen Hawa Ýolları 1-nji iýundan başlap Ýewropa Birleşiginiň çägine uçur gatnawlarynyň täzeden dikeldiljekdigini aýdýar. Ýekşenbe güni Türkmenistanyň Milli Hawa Ýolları kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa häkimetleriniň 1-nji iýundan başlap özlerini Ýewropa gatnawlaryny täzeden dikeltmäge ýol açanlygyny aýtdy diýip Fransiýanyň Agence France Presse döwlet habar gullugy 4-nji maýda habar berdi. Bu maglumat Azadlyk radiosynyň 2-nji maýda Türkmen Hawa Ýollarynyň resmi saýtyna çap edilen uçuş gatnawlarynyň rejesine salgylanyp, kompaniýanyň Ýewropa gatnawlaryny täzeden ýola goýýanlygy barada beren habarynyň ýygyanyna gawat geldi. AFP habar agentligi gadagançylygyň ýatyrylmagy barada ýetiren maglumatyny Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň atlandyrylmazlyk şertine çykyş eden medpuat wekiline salgylanyar. Onuň sözlerine görä Ýewropanyň aviasiýa boýunça gullugynyň çykaran gadagançylygy howpsuzlyk meseleleri bilen bagly bolman, bu Ýewropada hereket edýän resmi namalaryň ýerine ýetirilmegi bilen ilteşikli ekeni. Türkmen Hawa Ýollarynyň uçur gatnawlaryny degişli halkara biletleriň onlaýn satywyny amala aşyrýan Fly Turkmenistan Airlines .eu saýtynyň 5-nji aprelde çap edilen maglumatyny da kompaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Şarlagyň çägine amala aşyrýan uçuşlarynyň 1-nji iýunyna dikeldiljekdigi ma'lum edildi. Ýatlasak Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan Hawa Ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerini amala aşyrýan uçuş gatnawlaryny fevralyň başyna howpsuzlyk aladalary bilen baglylykda togtadypdy. Bu barada ilkinji bolup Britaniýa hökümetiniň gov.uk saýtyna beýanat ýaýradylypdy. Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň web saýty ne agdalýan gadagançylyk girdilerini, ne de onuň iýundan başlap ýatyrylýanlygy barada maglumat çap etmedi. Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasyna Ýewropa uçuş gatnawlaryny amala aşyrmaklyk fevral aýyna gadagan edilenden soň onuň Londona, Birminghama, Paryja we Frankfurta ýerine ýetirýän uçuşlary duýdansyz togtadylypdy. Munyň netijesinde Hawa Ýollary kompaniýasynyň bilet satyn alan müňlerçe ýolagçy ejir çekdi. The Independent neşri Türkmen Hawa Ýollarynyň uçurlarynyň ýatyrylmagynyň 5000 çemesi adama täsir ýetirenligini çaklady. Fevralyň ortalaryna Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasy halkara hawa howpsuzlygy standartlarynyň tanaplaryny kanagatlandyrmak üçin Lufthansa Consulting geňeşdarlyk kompaniýasynyň ýardym alyp başlady. Türkmenistanyň Hawa Ýollary kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň talaplaryna gawat gelmek üçin özüniň howpsuzlyk standartlaryny ýokarlandyrmak maksady bilen hereket geçti. Lufthansa Consulting kompaniýasy Türkmen Hawa Ýollary gullugynyň Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň 3-nji ýurdun operatorlary baradaky talaplaryna gawat gelmegine goldaw berer diýip Türkmen Hawa Ýollary gullugynyň we Lufthansa Consulting kompaniýasynyň 13-nji fevralda birlikde çap eden medpuat beýanatyny aýdyldy. Türkmen Hawa Ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerine uçur gatnawlaryny amala aşyrmaga ruhsat berilýän wagty kompaniýanyň hödürleýän uçur gatnawlarynyň bahalary tas 2 esse gymmatlady. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmen Hawa Ýollarynyň Aşgabat, Istanbul, Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klas üçin uçur biletleriniň bahasynyň 7000 manada ýetenligini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet medpuaty Türkmen Hawa Ýollarynyň Ýewropa Birleşiginiň çägine uçur gatnawlarynyň gadagan edilmegi, onuň täzeden dikeldilmegi ýa-da onuň bahalarynyň gymmatlamagy barada maglumat bermeýär.